Hormatly prezidentimiz özüniň din jalş pursatlaryny maşgaly agdalarynyň arasynda bolmak bilen sportyň dürli görnüşleri, şol sany avtomobil sporty, mundan maşgada sahasyn oty çeper dörüjülük bilen meşgullandy. Bizim şu gün kepleşimizde arkada prezidentimizin zähmet ruhsatynyň käbir pursatlaryny size ýetirmek makul berlik. Zähmet ruhsatynyň din jalş günleriniň dowam edýän pursatlaryny mehriban arkadagymyz teker bilen velosipedde gediren jetdi. Melim bolşaly soňky ýyllarda günden-güni hormatly prezidentimizin tagallasy bilen ýurdumyzda sportyň dürli görnüşleri, şol sanyna velosiped sporty işin gösterilýär. Şeýlelikde ýurdumyzyň ilaty, aýratyna ödüp gelýän ýaş nesiller velosiped sporty bilen barha işin meşgullanýarlar. Din jalş günleriniň dowam edýän pursatlarynyň birine mehriban arkadagymyz Şapoly datly ajaýyp video bilen didarlaşdy. Ansanlykly bedewleriň öýe bolşy dünýäsi bolup, olar özleriniň dürli hereketleri bilen oňyn täsirler galdyrýarlar. Toplumyň çäginde mehriban arkadagymyz Şapoly datly bedew bilen bir sellem gezim etdi. Bu görnüşler ansan bilen bedewiň ara baglanşygyny, halkymyzyň bedewlere sarpa goýmak ýaly asylly ýörelgeleriniň häzirki zaman derejesinde dowam edýändigini alamatlandyrýar. Ahal teke bedewlerini aýratyn gadyr goýýan mehriban arkadagymyz türkmen atlary bilen baglanşykly wezipeleriň üstünlükli çözülmegine himme taraplaryň ýardam berýär. Bu bolsa bedewleriň şöhratynyň dünýä dolmagynyň baş şertini emele getirýär. Mehriban arkadagymyz Ussat Çapykduwar, Halipa Seyf tejribeli atşynas höküminde behişli bedewlere uly sarpa goýup, döwlet ähmiýetli mühim işleriniň arasynda bedewler bilen didarlaşmaga wagt tapýar. Häzirki döwürde hormatly prezidentimizin iýlikderli tagallasy netijesinde ýurdumyzda atçylyk puwdagy ýüzüşiň täze derejesine çykdy. Şeýlelikde atçylyk puwdagynyň ösdirilmegine, arassa ganly ahalteki bedewleriň baş sanynyň artdyrylmagyna, bu ýurda halkara hyzmatdaşlarynyň işçileşdirilmegine mühim ähmiýet berilýär. Bu işler atçylyk sportynyň ösdirilmegini we at seýsemegin hemde at çapmagyň gadymy ýörelgeleriniň wagt edilmegini şertlendirýär. Günden-güni mehriban arkadagymyzyň tagallasy bilen ahalteki bedewleriniň dünýä ýüzündäki awraýy birinde göterildi. Ýurdumyzda atçylyk sportyny ösdirmek, halkara derejesindäki at çapşyklaryny guramak boýunça giň göçürli işler alınıp barlýar. Bu bolsa dünýäniň atçylyk bilen meşgullanýan hünärmenlerine, alimlerine uly gyzyklanma derejär. Taryhdan belli bolşýaly ahalteki bedewleriniň üýe bolşy bedew guruluşy renk aýratynlyklary bolup, olar adamlaryň ýakyn sırdaş gataplanıpdyr. Feýçilik sungatynyň kämil derejäge çykmagyna wehin oýun feýçleriň tagallasy bilen döredilen ahalteki bedewleri dünýä atşynaslygynyň naýbaşlaryna öwürliler. Munyň özi şöhratly pederlerimiziň tebigat bilen sazyşykly işiniň feýçilik sungatyny ýokary dereje götürenliginiň aýdyň suwutnamasydyr. Din jalş günleriniň dowam edýän pursatlaryny hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň ygtyýaryna gelip bolşan täze harby enjamlaryň käbirini synagdan geçirdi, nyşana okatdy. Melim bolşýary hormatly prezidentimiz 70-njilik ýyllarynda da nyşana okatmak boýunça Türkmenistanyň çempionu derejesini iýlemek başarypdy. Bu görnüşler harby düzümlerde alınıp barýan işleriň kämilleşdirilýändiginiň, ýaragly güýçleriň maddi enjamlaryň binýadynyň putrandyrylýandygynyň nobatdaky suwutnamasydyr. Şeýlekem din jalş günleriniň dowam edýän pursatlaryny hormatly prezidentimiz paýtagtymyzdaky Olimpiýa şäherçiginde velosiped sürdi. Bu ýerde Aşgabat şäheriniň häkimi Durdulyýew milli sporty hemme taraplaryn ösdirmek, Olimpiýa şäherçiginiň ähli diskalaryny degişli derejede saklamak we olary netijeli peýdalanmak boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz bu ýurda alınıp barýan işleriň degişli derejede dowam etmeligini çekip, bu wagtda zerur çäreleriň amala aşyrylmalygyny belledi. Mehriban arkadagymyz köpçülikliň velosipedli ýürüýüşleri guramak ýaly asylly ýörelgeleri esaslandyrdy. Oňa Türkmenistanyň ullun kiçe ähli ilaty işiň gatnaşýar. Häzirki döwürde dünýäde sport halkara hyzmatdaşlarynyň ähmiýetli bölegi bolup durýar we ol ananşmak, birige düşünşmek ýagdaýynyň emeli gelmegini şertlendirýär. Ýurdumyzda beden terbiýany we sporty ösdirmäge uly üns berilýär. Raýatlarymyzyň saglygyny berkitmäge, olaryň ömrüniň dowamlylygyny uzaltmaga gönükdirilen giňerimli işler geçirilýär.
beden terbiye we sport bilen meşgullanmak üçin ýurdumyzda iň gowy şertler döredilýär. Şonlukda velosiped sportuny ösdürmäge aýratyn üns berilýär. Hereket etmegiň iň bir peýdaly we ekologik taýdan arasy görünüş höküminde Türkmenistanda barha netijeli häýete eýe bolýan sportuň bu görünüşiniň ýyla tarapynda uly meşgullygy eýe bolýanyny bellemeli. Şonlukda mehriban arkadagymyň görülmesine möhüm orun degişidir. Döwletimiziň baş baýlygy bolan halkymyzyň saglygy, nesilleriň bagtyar, asuda ýaşaýyş hakyna aladalar, üren jogapkärlik wezipeler bolup, häzirki zaman dünýäsiniň talaplarına laýyklykda köpçülikliň beden terbiýany, olimpik hereketini, sport medeniýetini ösdürmekde aýratyn ähmiýetli bolup durýar. Döwletimizde häzirki zaman sport sagaldyş düzüminiň giňeldilmegine hemde halkara öňlerine laýyk gelmegine ägir uly serişde görüp durýar. Ýurdumyzda gurulýan ähli bilim we mektebi çenli ýaşly çağlar idaralarynyň taslamalary ýokary derejede enjamlaşdyrylan sport zallaryny, basketbol we voleybol meýdançalaryny, ýüzülýän howuzlary, tenis kortlary we beýlikleri öz içine alýar. Aşgabatda ähli amatlykları özüne jemleýän Olimpiýa şäherjigi hereket edýär. Bu ýerde 2017-nji ýylyň sentýabr aýynda ýapyk binalarda we tegus turmaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlary, 2018-nji ýylyň noýabrynda bolsa agyr atletika boýunça dünýä çempionaty üstünlükli geçirildi. Ýergelen aýtsak, Olimpiýa şäherjiginiň ýüzüş howuzlaryny su sportunyň dürli görnüşleri boýunça türgünleşikler geçirmek we halkara bäýatleşiklerini guramak üçin ähli wirus şertler üpçün edilipdir. Yüzüş howuzynyň ýokary halkara öňlerine doly alaýyk gelmegi, bir ýerde dürli derejedäki ýarşlary geçirmäge mümkinçilik berýär. Hormatly prezidentimiz Olimpiýa şäherjiginiň ähli dipgarlary bilen bir hatarda yüzüş howuzlarynyň netijeli peýdalanmagy, olarda türkmen türgenleriniň türgenleşikleri geçmekleri bilen baglanşyk meseleleriň hemişe ünis merkezinde saklanmalygyny belledi. Bir dipgarlara ýurdumyzyň su sportu bilen meşgullanýan türgenleriniň halkara ýarşlaryna taýýarlyk görmeklerinde üren ähmiýetli bolup durýar. Hormatly prezidentimiz Olimpiýa şäherjiginiň häzirki zaman sport enjamlary bilen üpçün edilen türgenleşik zalyna da bardy. Köpçülikliň beden terbiýe sagaldyş hereketini we ýokary görkezler sportuny ösdürmek Türkmenistanda döwlet ýadatynyň ileri tutulýan ogurlarynyň hataryna çykarly. Tagdyny durmuş ýerelgesiniň işiň tarapdary bolan mehriban arkadagymyz watandaşlarymyza uzaly bilen bolsa ýaşlara şahsy görellik görkezýär. Hormatly prezidentimiz dürli sport enjamlaryna degişli maşyklary ýerine getirmegiň adam tyňasy üçin peýdaty barada aýtdy. Hemde olary dürüst ýerine getirmegiň usullaryny görkezdi. Bu maşyklar adam tyňasyny pugtlandyrmakda we ösdürmekde ähmiýetlidir. Sport maşyklaryny ýygyderli ýerine getirmek adamyň saglygyna oňyn täsir edip, bedeniň taplanmagyna ýardam edýär. Bu bolsa sagdynlygyň we ruh belentligiň baş kepili bolup durýar. Beden maşyklary adamyň aňyna, pikirlenmesine, ünsüne we ýatkeşligine oňyn täsir edýär. Hakyky beden terbiýe adamda tutan ýerligi, erki, zähmet söýerligi, birik birege bolan oňyn gatnaşyklary, durmuş işçiligini üpçün edýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda her bir adamyň sportuň saýla bilen görnüşi boýunça meşgullanmagy hemde islegleriniň kanagatlandyrylmagy üçin ähli şertler döredildi. Şeýlelikde sport we beden terbiýe adamlaryň saglygynyň, erkiniň we sazlaşyk ösüşiniň köpürli gurary bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz belledi. Döwlet başçylarymyzyň belleşýäli biziň baş maksadymyz beden terbiýe we sportu ösdürmekden, tagdyn durmuş ýerleglerini berkitmekden ibaratdyr. Köpçülikliň beden terbiýe we sportu olimpiýa hereketini ösdürmek maksady bilen ýurdumyzda bir ulgama ägir tulumetsörde maýy goýunlary gönükdirilýär. Şoňa görä dünýä ýerleriniň ýokary taraplaryna kybap gelýän sport üpçünçilik ulgamyna eýe bolan Türkmenistan iri halkara ýarşlaryny geçirmekde baý tejribe toplady. Häzirki döwürde sport halkara hyzmatdaşlarynyň iň ähmiýetli we möhüm ugrı bolup durýar. Ol ananşmak we birik birige düşünşmek ýagdaýynyň emeli gelmegine ägir tuly goşant goşýar. Sport häzirki döwürde jemgyýetimiziň durmuşynyň möhüm bölegine gürli. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda sport hereketiniň ösdürülmegi bilen baglanşyk meselleri hemişe ünis merkezinde saklaýar. Soňky ýyllarda dünýä döwletleriniň türgenleriniň gatnaşmagynda geçirilýän sport ýarşlary Türkmenistanyň wajyp halkara sport merkezi hökümindäki derejesini pugtalandyrdy. Mehriban arkadagymyzyň belleşýäli sport munyň özi diňe bir bäsleşik, üstünlük we medallar däl, ýetim ähli güýçleri birleşdirýän kuwatly durmuş ulgamydyr.
Hormatly prezidentime durmuşyň möhüm bölegi bolup durýan sport ulgamyny döwlet siýasatynyň baş maksady biziň we ruhy taýdan sagdyn nesilleri kemale getirmek bolup durýar diýip belledi. Sport bir güýjüň, gözelligiň, saglygyň hemde täze bilinçlikleri tarap okgundylygyň beýanydyr. Hut şonuň üçin hem ýurdumyzda sportyň tarapdarlary barka artyp, jemgyýetde möhüm ähmiýete eýe bolýar. Ýurdumyzda degişli düzümiň döredilmegi, ähli ýerlerde sport disgalarynyň gurulmagy, türkmenistanlaryň müňlerçesini, dürli ýaşdaky we dürli kärde kadrlary ýöňe çekýän köpçülikliň sport ýarşlarynyň geçirilmegi, sportyň dürli görnüşleriniň ösdirilmegi, ýurdumyzyň türgenleriniň awraýly halkara ýarşlaryna üstünlikli çykyş etmegi bu urda geçirilýän uly işleriň netijeleridir. Mehriban arkadagymyz Rehmet Rowsudynyň din jalşgünleriniň dowam edýän pursatlaryny maşgala agdalarynyň arasynda boldy. Sportyň dürli görnüşleri, aýdym tasymaty, dörejilik işi bilen meşgullandy. Din jalş pursatlarynyň birini Mehriban arkadagymyz tez studiýasyna tasymaty, aýdymsa dünýäsiniň aýratynlyklary bilen meşgullanyp, agtygy Kerimiň täze döreden saz eserini ýerine getirmekde, sungat ulgamyny unalýan dürli usullardan peýdalandy. Hormatly prezidentimiz täze saz eseriniň her bir parçasyny dürli saz gurallaryna ýerine getirip gördi. Mehriban arkadagymyzyň agtygy Kerimiň döreden täze sazy ýaşa Türkmenistan bidi wady bilen diňe öňe diýip atlandyrylýar. Hormatly prezidentimiz täze döredilen sazy dürli görnüşli saz gurallary arkaly ýerine getirip, onuň bir näçe parçalaryny dürli ugurlar boýunça işledi. Şeýlekem Mehriban arkadagymyz bir eserde dürli saz gurallarynyň owazlarynyň ut goşmagy bilen baglanşykly usullary ulanyp saz eserini timarlady. Mehriban arkadagymyz agtygy Kerimiň döreden sazynyň notasy esasyna täze eseriň her bir parçasyny onuň bölümleri arkaly sazyň owazlygyny artdyrdy. Ýyly döwlet geler bolsa, paragaçlyk sazy, dostluk, doganlyk sazy, medeniyet halkyň kalby daryaly tutuş adamda ähmiýetli eserler döreden Mehriban arkadagymyz saz sunugatynyň insan ruhyna täsiri, onuň adamlary täze ýeňişlere ruhlandyrmak ýaly täsin güýji barada giňişen gurulmagy berýär. Ýeri gelende aýtsak, Mehriban arkadagymyzyň agtygy Kerim sazçylyk mektebi tamamlap, saz sunugaty boýunça diňe bir ýurdumyzda däl, eýtem Türkmenistanyň şäherlerinden daşarda da meşhurlyk gazanan Türkmenistanyň halk artisti Uradul Annamradowadan tälim aldy. Ussat sazanna köpleriň halipasy Kerime saz sunugatynyň iňçe sırlaryny ýerginsizlik bilen öwretdi. Mehriban arkadagymyzyň agtygy Kerim 70-njilik ýyllaryna başlap saz sunugaty bilen meşgullanyp, atasynyň görellisine erip, saz sunugatyny bir näçe eserleri döredenligi hemmelere mälimdir. Halipa sazanynyň tälimini bir kemsiz ele alan Kerim, bugün bolsa ýaşa Türkmenistan bidi wady bilen diňe öňe atly täze eserini döredip, ony ilki bilen atasyna diňletdi. Agtygynyň täze döreden saz eseriniň ilkinji diňlejisi bolan Mehriban arkadagymyz Kerimiň sungat ýoluna gowany. Mehriban arkadagymyz döwrewap fanly tehnologiýaly enjamlar bilen üpjünedilen ses studiýasyna bir eseri bir näçe ugurlar boýunça gaýtalap, oňa dürli öwüşgün çaýdy. Hormatly prezidentimiz täze saz eserine Mehriban halkymyzyň gadanýan üstünliklerini, bidi watly ösüşlerimizi, garaşsyz bitarap watanymyzy wasp edýän goşgy eserlerini salyp hiňlenip gördi. Hormatly prezidentimiz bir eser barada ýurdumyzyň medeniyet we sunugat satlarynyň, kompozitorlarynyň, ýazgy şahyrlaryň, aýdymçylaryň we sadanlaryň pikirleriniň wajypdygyny isletdi. Olar bu baradaky isleg arzuwlaryny, dörejilik tekliplerini mälim etseler, oňa munasyp goşgy eserlerini taýýarlap, aýdymçylar ussatyk bilen ýerine getirseler, garaşsyzlyk bayramçylygymyzda munasyp sowgat boljakdygyny belledi. Şeýlelikde hüdürlenýän teklipler esasyna munasyp goşgy eserleri bilen sazlaşygy emile getirmek arkaly döredilen aýdymyň ýerine getirjilik babatda gowdun gowsy seçilip alynar. Täze eseri döreden dörejilik işgary bolsa, fiýlaga munasyp bolar. Şeýlelikde ajaýyp saz eseri bilen bilin ruhy beslenen sözleriň utgoşmagyndan kalba ýakyn eserler döreýär. Munyň özi ýurdumyzda ähli gurlar babatda nusgalyk eserleriň döreýänligini has aýdynlygy bilen eşgär edýär. Şeýlekem din jalşgünleriniň birine Mehriban arkadagymyz ýary gije kuwatly sport awtologyny garagym tekrasynyň ýollaryna menzil açdy. Ýeri gelende aýtsak, Mehriban arkadagymyz bir sport awtologyny
oğlu Serdar bilen birlikde çizgilerin esatyna bir näçe injarlaryny çalşyryp, hereketlenirsin güýçlendirip, ýürüýte taýýarlapdy. Hormatly prezidentime de sagdyn durmuş ýerelgesiniň işiň tarapdary bolmak bilen köpçülik öýün beden terbiýanyň we sportyň gösterilmegine uly ähmiýet berýär. Sportyň türlü görnüşleri, şol sanyna awtomobil sporty bilen meşgullanmakda iýleşdiripde nutfalyk görellik görkezýär. Görüşüňiz ýaly mehriban arkadagymyz guwatly sport awtologyny ýokary tezlikde sürüp, garagymyň çylşyrymly ýollaryny ussatlyk bilen geçmek başarýar. Hormatly prezidentimiň belleşi ýaly islendik ýagdaýda çal küçüni kabul etmek hemde hereket etmek sürüjüniň esasy enligi bolmalydyr. Şunda ulugy sürmegiň düzgünligini düşünmek we onu duýmak, ýögrümleri geçmegiň, bad almagyň hemde ulugy saklamagyň düzgünligini berja etmek wajypdyr. Mehriban arkadagymyzyň sport awtologyny ussatlyk bilen erkedip, çöl geňişlikleri bilen okgunly menil aşyp barýan pursatlaryny günnogur tarapdan şapak gydaryp başlady. Bunun bütün elime ýagtylyk we ýaşaş içilýän günüň haýdymen dogjakdygynyň habar berýär. Ýuwaş-ýuwaşdan ýokary kalp başlan bahawatly gün elim geňişligini ýagtyldyp başlady. Mehriban arkadagymyzyň sport awtology bolsa, ýakranyň çylşyrymly ýollary bilen barha batlaryp barýar. Bilşimiz ýaly Türkmenistan Büyük Güpek ýolunyň ýüregi şygary bilen geçen 2018-nji ýylda ýurdumyzda Amur kadar 2018 halkara Awstraliýasynyň gurulmagy we onuň uly üstünlikleri beslenip geçirilmegi mehriban arkadagymyzyň asyrly başlangyçlarynyň giň gollagy iyi bolýanlygynyň nobatdaky hukuknamasyny gürli. Şeýlelikde ýurdumyzda awtomobil sporty iýilikderli ösürilip, türkmen türgenleri halkary derejesine geçirilýän ýarşlara iýilikderli gatnaşýarlar we ýokary netijelere gazanýarlar. Häzirki pursatda garagym tehrasynyň ösümlik dünýäsi insan ruhuny götürýän şekilleri emele getirdi. Şu ýylyň bakaryna ýagan bereketli ýagyş tehranyň ösümlik dünýäsine öz bolşy täsirini getiripdir. Munyň özi ýyllaryň tahawatly we bereketli gelýänini äşkär edýär. Sportyň türlü görnüşleriniň, şol sanyna awtomobil sportynyň ösürilmeginiň ýurdumyzyň ekologiýa derejesiniň sagdynlaşdyrylmagy bilen baglanyşykly işler bilen utgaşdyrylýanlygyny aýratyn bellemeli. Häzirki wagtda ýurdumyzyň ähli künjekleriniň, şol sanyna garagym tehrasynyň ekologiýa derejesiniň tegişli derejede saklanmagyna mühim ähmiýet berilýär. Garagymyň çäginden halkara Awstraliýasynyň gurulmagy ýöz bolşly ekologiýa taraplarynyň berja edilmegini goşdy. Şonlukda Amur kadar 2018 halkara Awstraliýasyna ekoreis derejesi berildi. Ýurdumyzda halkara Awstraliýanyň gurulmagy sportyň bu görnüşiniň giňden wagt edilmegine hemde onuň 23 türlü ýarşlary kabul edip bilýän döwlet hökümine Türkmenistanyň dünýä derejesindäki awraýyny berketdi. Munyň şeýledigini halkara Awstraliýanyň gurumaçyk oruny ýokary baka beren halkara derejeli hünärmenler tasdikladylar. Mehriban arkadagymyz Türkmenistanyna iri sport ýarşlaryny geçirmek üçin hemme zirur şertleriň döretilmegine aýratyn ähmiýet berip, olary sebitli we dünýäde paragatçylygyň we dostlugyň pulturanylmagyna ýardam berip bilýän, halklary we medeniýetleri jewitleşdirýän şäherleriň derejesinde ähmiýet berýär. Häzirki wagtda ýurdumyzyň awtomobil sportynyň öňünde uly mümkinçilikler açylýar. Bu işte mehriban arkadagymyzyň şahsy görellisine mühim orun degişidir. Hormatly prezidentimiň aýratyn üns bermek netijesinde türkmen awtomobil sportynyň maddi enjamyň bünyady büyük bir täzerini we giňeldirli, ýokary tezlikli sport awtologlarynyň täze kysymlary satyn alyndy. Munyň özi ýaşlaryň sportyň bu görnüşi bilen köpçülikliň meşgullanmagyny şertlendirdi. Hemde sport loglarynyň sürücüleriniň we olaryň tälimçileriniň ussatlygyny ýokarlandyrmak üçin zerur şertler döretdi. Mehriban arkadagymyz guwatly sport awtology bilen tehra geňişlik arkaly mendil aşyp başyna agtygy Kerimiň täze döreden taýynyň dedi. Ýaşy Türkmenistan medi wady bilen diňe öňatly täze taýyny özüniň çadyry wady bilen alhamyny joşdurýar. Bilen ruha beslenen
yakında saat tekrar giyinişliginde halkımızın yüzborçlu dünyası olan Garaguma aydiyan alkış dinat bolýanlyny Elim bolşýaly mehriban arkadagymyz agtygy kerin bilen birlikde bir näçe aýdymtat getirdiler etdi. Hormatly prezidentimiziň wekilinden çykan birin owazly aýdymtatlar kalba ýakynlygy bilen adamlaryň töwgüsine münasip boldy. Tekrar giyinişliginde ýanglanýan joşgunda saat Türkmenistanyň ýetişleriň bilenliklerine tarap bolan anamly gadamynyň halkymyzyň mehriban arkadagymyza bolan töwgüsiniň kenasyny öwürlüp sadly owaz bolup işdirýär. Arkadagymyz Garagum tekrarı boýunça bu wagtda sport awtologyny çylşyryndy ýollary geçip, gün matyp ekranyň garankylygy bezenýän pursatlaryny, ekranyň ýözborçy günjek bolan Garagumyň ýalkymy diýen ýerine geldi. Mehriban arkadagymyz büýük ýözborçy täýinlikli daşyndan öwrüm edip, onuň keşbini we aýratynlyklaryny ýerledi. Hormatly prezidentimiz awtomobil sportunyň öýtürilmegine ýerliklerini gollap berýär we sportuň görnüşiniň köwetlendirilmegine giň ýol açýar. Şunu diýäli, mehriban arkadagymyz sport awtologyny ýetirýändirmegi başarlyklaryna usbatlyk bilen erkedip, bir näçe çylşyrly hereketleri ýerine getirdi. Hormatly prezidentimiziň gollawlaryny neticesinde ýurdumyzyň awtomobil sporty ýetişi tarap täze iterge eýe boldy. Sport awtologlarynyň hatyry täze uluglar bilen ýylyklary artdyrýar. Onun öýdi awtomobil sporty bilen meşgullanmak hemde awtosportyň ustadlarynyň täze neslini taýýarlamak üçin iň mümkinçilikler açýar. Elim bolşýaly Garagum tekratynyň Garagumyň ýalkymy diýen günjügi dünýäniň gogurda iş alyp barýan köp sanly alimlaryň ünsüni ýöne çekýär. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli Garagumyň ýalkymy adly täze günjük alymy taýdan öwrenilmeli we mantyk açylyp geljek nesillere getirilmeli täzelikdir. Çünki bir ýözborçy günjek Garagumyň jümleşinde yerleşip, ol türkmen güneşini, halkymyzyň kalbynyň ýylysyny has aýdymlygy bilen eşgär edýär. Jarşgunlarynyň dowam edýän pursatlaryny mehriban arkadagymyz türkmen alabaýlary hakynaky täze kitabynyň jemleýici setirlerini ýazmak bilen meşgullandy. Almy maglumatlara görä, taryhy bir näçe müň ýyllyga uzaýan alabaýlar hemişe adamlaryň hemraty, olaryň ýakyn ýardamçylary bolupdyrlar. Mälim bolşýaly, alabaý tokumynyň batyrlygy, gaýdusuzlygy hemde iýetini juda wepalydygy baradaky maglumatlar dünya alymyna möhüm orna elýär. Şöhratly pederlerimiz türkmen alabaýlary, ahalteki bedewler we ajaýyp hallar ýaly bütün dünýäniň iqrarnamasyna eýe bolan milli gymmatlygy döredipdirler. Bu milli gymmatlyklar müň ýyllyklaryň dowamyna öz ähmiýetini ýitirmän barha kämilleşdirilipdir we üstürilipdir. Taryhdan belli bolşýaly türkmen halky islenlik işiň başına baranyna oňa ýüregi bilen ýapyşyp zihinli siňdirýär. Bular barada bellemek bilen mehriban arkadagymyz pederlerimizin döreden gymmatlyklarynyň dünýä derejesinde kämillige eýe bolýanlygyny, türkmen halkynyň ahalteki bedewleri, türkmen alabaýlary, aw tadylary we ýel hallary ýaly döreden gymmatlyklarynyň asyrlaryň dowamyna öz ähmiýetini ýitirmeýänligini aýdýar. Türkmen alabaýlary üren akylly, batyr köpekler höküminde ikrar edildi. Şeýlekem olar duýjuluk ukyby ören ýokary bolan üçükli, aýratynda goruk wabatda tapylgysyz hasaplanýar. Olarda ýeňi öwrenşip, olar bilen uýgunlaşyp, adamlaryň ýakyn hemralaryny öwrülmek ukyby ösen bolýar. Bu bolsa mehriban arkadagymyzyň belleşýäli, alabaýlaryň ýaşylygyň tarapdardygyny aňladýar. Mälim bolşýaly, hormatly prezidentimiz köp ýyllaryň dowamyna türkmen alabaýlarynyň taryhyna degişli maglumatlaryň toplanylmagyna, ýurdumyzyň çäginde iň gadymy günjeklerde gady wagtaş işleriniň geçirilmegine aýratyn ähmiýet berýär.
bu işlerin netijeli alınıp barılmagy bolsa, türkmen halkynyň taryhyny, olaryň döreden aýratynlyklaryny dikeltmekde möhüm orna gelýär. Geçirilen almy barlyk işleriniň dowamyny beýleki gymmatly maglumatlar bilen bir hatarda Alabay tohumdaky etleriň taryhyna degişli gymmatly maglumatlarym iýligderli ýüze çykarylýar. Hormatly prezidentimiziň täze kitabyny da şunun ýaly gymmatly maglumatlaryň münasip orna gelemegi bir eseriň ähmetini hassa artdyrýar. Mehriban arkadagymyzyň birleşi ýaly türkmen alabaýlary çoponlaryň ýakyn sirdaşyna gurilýar. Munyň özi alabaýlaryň wepalygyny, olaryň aýratyn käfesi eýedigini aňladýar. Türkmen alabaýlary üýelerini erkin duýýarlar. Alabaýlaryň ýaşaýan maşgalatynyň agdalaryna garaýşy bolen ýakymlydyr. Olar şol öýüň çağlary bilen hasam mehriban bolýarlar. Insanyň dünýä garaýşy, durmuşy we ykbaly tebigat bilen aýrylmaz ara baglanşykly bolup durýar. Mehriban arkadagymyzyň türkmen alabaýlary hakyndaky bir täze kitabynda taryhyň dowamyny güýçli, gaýdugsyz, akylly, çydamly hemde wepaly türkmen alabaýlarynyň halkymyzyň maşgala agdalarynyň birine deňilýänligi baradaky gyzykly gurrunlar esaty orna gelýär. Halkymyzyň köp asarlaryň dowamyny döreden milli gymmatlyklaryna aýratyn ähmet berýän mehriban arkadagymyz bu täze kitabyny döretmek işinde gymmatly taryhy maglumatlardan ugralyp, olaryň ýeterde münasip orna gelemegine möhüm üns berdi. Şonlukda mehriban arkadagymyz türkmen alabaýlaryna bagşlanlan täze kitabyny ýazyp tamamlady we ony neşr etmäge berdi. Mehriban arkadagymyzyň türkmen alabaýlaryna bagşlanlan bir täze eseri türkmen halkynyň asyrlaryň dowamyny döreden diňi taý bolmadyk milli gymmatlyklaryny hassa dünýäge ýaymakda uly ähmete eýe bolar.